Bollini mekan men çıdamok ya ecen kakan sayla ya da beni sayla. Ben sen ecen kakana hizmet etmene gelmedim. Cemal, ejem kakam biz üçin näçe ihlas etdi. Biz nädip ene tamyl taşşak gideli. Sen dogry düşün şo zatları. Mekan bolli sayla meni ya da en atanı. Cemal, gyýdymyz bara. İlgün goňşular näme diýer? Sen şo zatlar barada pikirlendiňmi? Men iyili için yaşamok, men özüm için yaşayacağım. Men gyýdyma mal gitjek, turgyýdym gideli. Bolja pikirlen, ilgüle gülkü bolmaly. Ece benim sizi olanam taşlar kutlarım şey. Ece benim sizi olanam taşlar kutlarım şey. Yok gyýdym, biz hiç şerik gidemiz o. Durmuşy gurmak kyn, ýykmak bolsa aňfa. Käte enata çağalar tapak golay ya. Ö çağalamaz barada oýnanýar.